Eýranyň prezidenti Ebrahim Reisi we onuň ýoldaşlary şol sanyna daşary işler ministri Huseyin Amir Abdullahyan Eýranyň demirgalyk günwataryna Dikutsor heliakçylygynyň bolan ýerine öl tapylandan soň Eýranyň ýokary lideri Ayatollah Ali Khamenei birinji vice-prezident Muhammed Mohberiň ýurdun ýerine ýetirji prezidenti bolanlygyny tasdik etdi. Eýranyň döwlet telewizionyasy 20-nji maýda Dikutsoryň yaramal howa şertleri sebäpli heliakçylyga uçuranlygyny aýtdy. Dikutsor aşak gaçanna onuň üstünde näçe adamyň bolanlygy aýdyň däl. Uçorda bir näçe resmi şol taýny Günnogur Azerbaýjan vilayatynyň gubernatory heliak boldy. Şeýle-de Khamenei 5 günlük milli ýas oglan etdi. Täze saýlawlar 50 güniň içinde geçirilýär. Döwlet medeniýetiniň habaryna görä, Reisiň kabineti gysagly ýygnak geçirdi. Eýran kanunyna görä egerde prezident ölse, häkimet birinji vice-prezidente geçirilmeli. Parlament başlygyndan, kabinet başlygyndan we birinji vice-prezidentden ibaret geňeş 50 gün içinde täze prezidentiň saýlanmagyny görmeli. 19 may günü giýişlik ýurdun daglyk ýerine Erwet howa şertlerini ýykylan Dikutsor gözlük halas edici toporlar tarapyndan bir näçe daşary ýurt hökümetiniň kömegi bilen gysagly gözlenip başlandy. Daşary ýurt hökümetleri 20-nji maýda gynanç we raýdaşlyk bildirdiler. Livan Reisini hormatlamak üçin 3 günlük ýas oglan etdi. Orsiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov Reisi bilen Amir Abdullahýanyň öz ýurdunyň hakyky ygtybarly dostlary bolanlygyny aýtdy. Birleşen Ştatlar we Ýewropa Birleşigi tarapyndan terror bombasy ilip keskitlenen Hamas gynanç hatyny çap edip Palestina halky bilen raýdaşlykda görkezen ýadawsuz tagallar üçin Reise minnetdarlyk bildirdi. Ýewropa Giňeşiniň başlygy Charles Michel çyn ýürekden gynanç bildirdi we biziň pikirlerimiz maşgalalara gönükdirilenip sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow we halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow hem Eýranyň ýolbaşçylaryna gynanç bildirdi. Türkmenistanyň daşary işler ministri Reşit Meredow Eýranly kardeşi Huseyin Amir Abdullahýanyň sevitleýin we ährimum parahatçylygy berkitmäge uly goşan diplomat hökmünde halklaryň ýadyna hemişelik galjakdygyny aýtdy. Türkmen diýiminiň medeniýet gurulugynyň habaryna görä, Türkmenistan Eýranda bolup geçen Dikutsor heliakçylygy bilen baglanyşykly Eýranyň dogonlyk halkyna ähli zerur bolan kömegi berer. Reisiň Dikutsory döwlet telewizionyanyň habaryna görä, Tögriz şäherine tarap barýarka Jolfa şäheriniň golaýyna gaty gonanyna ýykyldy. Ýöne hökümet çeşmelerine salgylanyp berilen bir näçe habarda Dikutsoryň daglyk we tokoýlyk ýerden geçip barýarka heliakçylygy uçuranyny aýdylýar. Eýran hökümeti Dikutsor kerwenine 3 Dikutsoryň bolanlygyny, beýleki 2 Dikutsoryň Tögrizde sagaman gelip konanlygyny habar berdi. Aşyk konserwatiw Reisi we Amir Abdullahyan 19 may günü ýerden Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew bilen ben daçmak dawrasyna gatnaşmak üçin Azerbaýjanda bolupdy. Azer prezidenti X-de Azerbaýjanyň Reisiniň Dikutsorynyň ýykylan barada habardan ören uly arada galanlygyny aýtdy. Reisi 2021-nji ýylda prezident saýlandy we şondan soň ahlak kanunlaryny ýerine ýetirmäge mejbur etmek we hamala başyny düzgün tutmadyklykda aýplanyp saklanan Mahsa Aminiň polisiýada saklanýan wagtynda ölmegi sebäpli hökümete garşy gurulan protestleri gazap bilen basyp ýatyrmak arkaly Eýranlara garşy girilen çäklendirmeleri hasy güýçlendirdi. Şeýle-de dünýä döwletleri bilen geçirilýän ýadro gepleşiklerini berkdirip, şol wagtda ýurdun uran waýlaşdyrmak programmasyny görnetini güýçlendirmek mümkinçiligini öğretdi. Livan fulatynyň çetki etraplaryny orta mekdeplerden uçurum bolýan okuwçy ýaşlar heniz jemleýiji döwlet synaglary tamamlanmanka harbuglyga çagyryş hatlaryny kabul edip başlady. Azatlyk radiosynyň habarçylary Sewitin Köýtena we halaje etraplaryny mekdebi tamamlayan erkek raýatlaryň harby wekillikleri tarapyndan gulluga çagyrylmagy bilen bagly wakalar barada habar berýärler. 18 ýaşy dolan ýa-da iýun aýynyň 31-ne çelinni 18 ýaşy dolmaly synpdaşlaryma çagyryş hatlary gowşurylyp başlandy. Biz heni tinaglar dolu qutarmanka gulluga gitmeli.
Diýip Köýtünna etrabynyň orta mekdepleriniň biriniň 11-nji sınıf okuwçysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol bir wagtda harby gulluga çagyrylýan okuwçy ýaşlary uruduş talony adlandyrylýan bir hat gowşurýar. Şeýle talonlaryň bir nusgasynyň suraty Azatlyk radiosuna gelip gowşdy. Bu hatlarda raýatyň ady we familiýasy görkezilmeýär. Hatyň mazmuny uruduş senesinden, wagtyndan we tertip belgisinden ibaret bolup durýar. Köýtünna Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan mektep okuwçysyna gowşurylan talony uruduş senesi 16-njy iýun hökmünde görkezilýär. Ýurdun orta mekteplerine jemleýiji döwlet synaglary adatça iýunyň ahyrlaryna çenli dowam edýär. Talony görkezilen uruduş senesi 16-njy iýun bu sebitde okuwçylaryň gutardyş synaglary tamamlanmazdan ozal harby gulluga çagyrylýanyny işaret edýär. Hala jetrabyna Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir ýokary sınıf okuwçysy hem bu maglumatlary tasdiklap bu sebitde hem mekteplerden uçurum bolýan ýaş ýigitlerin eýam harby gulluga çagyrylyp başlananyny gurrun berdi. Türkmenistanyň mart aýyna nowatda harby gulluga çagyryş möhsümine badalygy verildi. Harby wekillikler aprel-iýun aralygyna ýazky çagyryş möhsümini guramalaşdyrýarlar. Mundan ozal 2022-nji ýylyň noýabryna ýokary okuw jaýlaryna girmäge istek bildirýän okuwçy ýaşlaryň harby gulluga çagyryş möhletini 1 ýyl möhlet bilen ýygy süýşürmäge ruhsat berildi. Degişli üýtgetmeler we goşmaçylar harby boşluk hakyna Türkmenistanyň kanunyna hem giridildi. Lewap welaýatynyň harby wekilliginiň bir serkirdesi mektebi tamamlayan okuwçy ýaşlary harby gulluga çagyrmak işleriniň esasan çetki etraplarda alınıp barylýanyny, Sewit merkezine bu tejribelere ýol berilmeýändigini gurrun berdi. Etger sany ýetenok. Çet tewtleriň orta mekteplerinde bilim alýan oglanlaryň gutardyş synaklaryna gatnaşmaklarynyň hajaty ýok diýen ýaly siýasat alyp barylýar. Diýip harby serkirde anonim şertlarda Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň ýylan sanynyň azalmagy bilen bagly dowam edýän aladalaryň arasyna biradyň maýyň başlaryna ýurdun harby ýol başlary raýatlaryň harby gulluga ýaramsyz hasap edilmegini talap edýän ýagdaýlary gaýtadan kesgitledi. Täze talaplara görä ozal raýatyň harby gulluga ýaramsyz kabul edilmegini talap edýän keseleriň sanawy çäklendirildi. Türkmenistanda ýaşy 18-den 20-de çelli bolan harby gulluga çagyryşdan boşamak ýa-da harby gulluga çagyryş möhletini ýygy süýşürmek hukugy bolmadyk erkek raýatlar gulluga çagyrylýar. Türkmenistanda Gurban bayramyna bir aýdan hem az wagt galanda Balkan welaýatynyň häkimetleri şu ýylyň haç möhsüminde Saud Arabistany padşahlygyna iýeriljek adamlary ýygnamak boýunça ziyaret ýollanmalaryny satyp başladylar. Ýöne döwletiň guramaçylygyndaky bu ýollanmalary satyn almagy isleg bildirýänleriň juda azlygy sebäpli häkimetleriň bulary myhmanhana ýolbaşçylarynyň gerdenine ýükleýändigi habar berilýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 20-nji maýda Sewitden maglumat berdi. Balkan welaýat häkiminiň dini işler boýunça bölümi şu ýylyň haç möhsüminde Saud Arabistany padşahlygyna iweriljek adamlary saýlamak we ýygnamak işlerine başlady. Geçen ýyllarda bolşuýaly şu ýylym döwlet tarapyndan haç ziyaretyna ýollanmalaryň iki görnüşi gelip gowuşdy. Diýip Türkmenbaşy mesçidiniň din resmisi anonim şertde gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä birinji görnüşdäki ýollanma esasynda haç ziyaretyne gitjek adamlar tölegleri Merkezi bankyň kursy boýunça geçirerler. Bu görnüşdäki ýollanmalaryň sany juda çäkli bolup, olaryň her biriniň bahasy 5500 manada barabar. Ikinji görnüşdäki ýollanma esasynda haç ziyaretyne gitjek adamlar çykdyjylary gara bazar narhyndan geçirmeli bolarlar. Bu ýollanmalaryň her biriniň umumy bahasy 50 000 manada barabardyr. Bu gara bazar narhynda $2500, resmi kursda $14.200 deň bolýar diýip din resmisi gurrun berdi. Şu ýyl Balkan welaýatyna ikinji topara degişli ýollanmalaryň jemi 450 sansy gelip gowuşdy. Ýöne din resmisi we welaýat häkimligindäki ygtybarly çeşmämiz şu ýyl 50 000 manat töläp ýollanmalary satyn almagy gyzyklanma bildirýän adamlaryň tas ýokdugyny aýdýar. İki hepden olay wagt ver her gün we any gün okolyan juma namazlaryna adamlara erkin we nuwabatsız haç ziyaretyne gidip biljekdikleri barada ziyaret ýollanmalarynyň bardygy hakda reklam edýäris. Haç ziyaretyne gitmek isleýänler köp ýöne gynansak-da ykdysady kynçylyklaryň arasyna adamlaryň maddi mümkinçiliginiň gün saýyn yaramazlaşýanyny sebäpli ýollanma istek bildirýänler tas ýok. Häzir gün içinde welaýat boýunça bu ýollanmalaryň diňe 25 sany satyldy. Bu juda pes görkeziji. Dip din resmisi aýtdy. Geçen ýyllarda Azatlygyň habarçylary haç ziyaretçileriniň sanyna goşulmak isleýänlerden $4-5 çenli töleg soralandygy barada bir näçe gezek maglumat beripdiler. Bu aralykda Türkmenbaşynyň häkimetleri myhmanhanalaryň ýolbaşçylaryny satylmaýan ziyaret ýollanmalaryny satyn almaga mejbur edýär. Olar myhmanhana ýolbaşçylaryna
yakynlaryňyza, ene atalaryňyza ýa-da itilen adamyňyza beriň. Ýöne her biriňiz bir ýolanma satyn alyň diýdiler. Seýle-de olar telekeçilerden, uly marketleri bolan guruply adamlardan hem ýolanma satyn almagy talap etdiler. Ýöne olar geçen ýyl hem ýolanma satyn alandyklaryny aýdyp redetdiler. Dip vilayet häkimligindäki çeşmämiz aýtdy. Ol ýollanmalaryň ählisi satylmasa onda bularyň büdjet işgärleriniň boýnuna ýüklenmeginiň gaty ähtimaldygyny hem bellidi. Geçen ýylda bolşýaly, ýasy 60-dan aşan ýol wassylary, lukmanlary, ýa-da ýokary aýlyk alýan hukuk goraýjylary, juristleri san doldurmak üçin mejbury haç ziýaratyny goşmasalar, bu ýene büdjet işgärleriniň boýnuna ýüklener. Bilim we saglyk işgärleri pul ýygnap ýollanma satyn alyp bir kärdesini haç ziýaratyna uğratmaly bolarlar. Sebäbi ähli uçur reisleri we Saudi Arabistanyndaky mihmanhanalar öňünden bend edilip, olaryň puly ýam döwlet tarapyndan geçirilen. Dip çeşmämiz aýtdy. Azatlyň baýdalanlar barada Sewitiň degişli häkimiýetlerinden telefon arkaly tesbir almak synanyşyklary oňy netije bermedi. Din ulemalary islamda haç parzynyň gurbu çatýan adamlara parz ýylan edilendigini aýdýarlar. Ilatynyň aglabasy musulmanlardan bolan dünýäwi Türkmenistanyň hökümeti haç ziýaratyny her ýyl berk döwlet gözegçiligi astynda guramalaşdyrýar. Türkmenistanyň müftüsiniň müdiriýeti şu ýylyň haç mövsüminde Saud Arabistanyna iýeriljek ýurt raýatlarynyň sanyny heniz ýylan etmedi. Gurban bayramynyň bellenýän günlerinde berjay edilýän haç pardy bu ýyl iýun aýynyň 16-sy, 17-si, 18-i günlerine gabat gelýär.